Mihmanlaryň saparynyň ilkinji güni Türkmenistan Sowda Senat Edarasynda Awstriýa Respublikasynyň wekiliýetiniň ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň wekilleri bilen iki taraply duşuklar geçirildi. Olarda Türkmenistanyň we Awstriýa Respublikasynyň prezidentleriniň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň pudolandyrylmagyna we mundan beýlegim ösürilmegine möhüm ähmiýet berýänliklerini ýaly. Häzir Türkmenistan we Awstriýa ykdysady ösüşleriň görkezjileriniň durnuklygyny görkezýärler. Esasy durmuş maksatnamalaryny ýerine ýetirýärler. Türkmenistanyň we Awstriýanyň ykdysadyetleriniň depkinli ösýänligi, önümçiligi hemde hyzmatlar ulgamyny bazyr gurallarynyň ýygyderli ornaşdyrylýanlygyny ýaly. İki ýurdun wekilleriniň çykyşlaryna öz ykdysadyetlerini, bazyr gatnaşyklarynyň ýörelgeleri esasyny ösdürýän Türkmenistanyň we Awstriýada ykdysadyetiň ähli pudoklaryny we sowda ulgamyny netijeli hemde sazyşykly öňe ilerletmek üçin amatly hukuk, ykdysady, maliýe we durmuş şertleriniň döredilenligini ýaly. Muň şeýledigi bilelikde alınıp barylýan iki taraplyň işlerde beýany tapýar. Bellenilse iki ýurdun prezidentleriniň giňden golluk bermegine alınıp barylýan giň halkara hyzmatdaşlyk siýasaty telekeçilere dünýäniň dürli ýurtlarynyň işewur toparlary, halkara işewurluk düzümleri bilen özara bähbitli gatnaşyklary işeň ösdürmäge mümkinçilik berýär. Bu bolsa Türkmenistanyň we Awstriýanyň ykdysady we sowda gatnaşyklaryny hasam ösdürmäge ýardym berýär. Häzirki wagtda bu maksatlar üçin sanly tehnologiýalar giňden ulanylýar diýip duşuklarda aýratyn ýaly. Biziň ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň işlemegi üçin döredilen amatly maýy goýum ýagdaýy barada aýdylyp, iki ýurdun degişli ministrlikleriniň hemde pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygy suňlaşdyrmak baradaky teklipleri garaldy. Şoň bilen baglykda Awstriýanyň wekiliýetiniň agdalary öz ýurdunyň işewurlar bileleşikleriniň giňerimli tassamalary amala aşyrmak üçin geljegi uly türkmen bazaryna alyp barýan işlerini giňeltmäge gyzyklanma bildirýänliklerini beýan etdiler. Bulan ählisi uzak möhletlerin hyzmatdaşlygy, özara gatnaşyklaryň hil taýdan täze görnüşlerine çykmak bilen Awstriýa kompaniýalarynyň Türkmenistany amala aşyrýan giňerimli tassamalary gatnaşmaga durnukly gyzyklanmasynyň subutnamasydyr. Duşuklara gatnaşyjylar iki taraplaryň çäreleriň we gepleşikleriň ýygyderli ýagdaýda gurulmagynyň zerurdygyna ünsä köp şu gedekki duşuklaryň barşyny garalan meseleleriň biziň ýurtlarymyzyň hemde dostlukly halklarymyzyň bähbitlerini oňaýyn gatnaşyklary mundan beýlän putolandyrmaga ýardym etjekdigine ynam bildirdiler. Türkmenistanyň we Awstriýanyň wekilleri şeýlede Aşgabat şäherine geçirilýän häzirki iki taraplaryň duşuklaryň netijeleriniň özara sowda ykdysady gatnaşyklary hasam işleňleşdirmekde möhüm ädim bolup hyzmat etjekdigine, göz öňünde tutulan gepleşikleriň tez wagtda aýdyň netijelerini berjekdigine ynanýanlyklaryny beýan etdiler. Soňra Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesinde iki ýurdun işewurlarynyň iki taraplaryň duşuklary geçirildi. Şolarda iki ýurdun telekeçilik düzümleriniň wekilleri hyzmatdaşlyk hasam giňeltmegiň mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Awstriýa işewurlar türkmen kardeşleri bilen degişli ogurlar boýunça duşuklara gatnaşyp hususiýetçilik işlerini giňerimler bilen ösdürmek üçin hemme amatly şertler döredilen Türkmenistanyň bu ulgamynyň wekilleri bilen gatnaşyklary öňe ilerletmäge uly gyzyklanma bildirýänliklerini ňagtadylar. Şoň bilen baglykda türkmen we Awstriýa kompaniýalarynyň wekilleri iki ýurdun çäklerine bilelikdäki maýy goýum we beýleki degişli ogurlar boýunça özara bähbitli tassamalary amala aşyrmaga gatnaşmagyň hyzmatdaşlygy täze derejäge ýetirmäge mümkinçilik berjekdigini bellediler. Bellenilse bir tarap ýurdumyzyň alyp barýan açyk kapylar tiýatratynyň çäklerini, diýarymyzyň telekeçilerini daşary ýurtlaryň işewurlary bilen özara bähbitli hyzmatdaşlygy hasam ösdürmek üçin uly mümkinçilikler hödürlenýär. Bütün dünya sowda guramasynda Türkmenistanyň işleň tinçi derejesiniň bolmagy ýurtda önümçilik düzümlerini ösdürmäge, eksport mümkinçilikleri artdyrmaga, daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmäge we halkara ykdysady gatnaşyklar ulgamyna has işleň ýakynlaşmaga uly geljek açýar. Awstriýa Respublikasynyň işewur toparynyň düzümleri bilen türkmen telekeçileriniň geçiren şu iki taraplaryň gepleşiklerim işewur toparlaryň ogry boýunça iki taraplaryň sowda ykdysady gatnaşyklary işleňleşdirmäge gönükdirlendir. Awstriýa Respublikasynyň ykdysady, sowda we işewurlar düzüminden ibaret bolan wekiliýetiniň ýurdumyza sapary dowam edýär. Men Marcin Bogusz, Awstriýa Respublikasynyň Global Food Technology kompaniýasynyň wekili. Biz Aşgabatda ýemy senagatynda ulanylýan enjamlarymyzy tanışdyrmak üçin geldik. Biz ähli görnüşli et önümleriniň, süýji köýeki, dürli içkiler we miwe şeýreleriniň, şeýlede beýleki ähli ýemit önümleriniň öndürilişine degişli enjamlary öndürýär. Häzirki wagtda Ýewropaň tehnologiýasy ören ýokary hilli we çalt tepkinne ösýär. Türkmenistan halkyň bähbidi üçin elmydama diňe ýokary hilli täze önümleri öndürmekligi üns berýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentine şeýlede türkmen halkyna uly üstünlikleri we rowaşlyklary arzu edýän. Men Ralf Lugbauer, men Askene Group kompaniýasynyň ýolbaşçysy we ihsaslandyrjysy. Biz ýam 20 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen bazaryna işläp gelýär. Biz bu ýerde bir näçe hastahanalary dol ýagdaýda tapşyrdyk.
Olardan oftalmologiya merkezini, stomatologiya merkezini mythal getirmek bolar. Biz Awstriya Türkmen işegurluk forumuna gatnaşdyk. Türkmenistanyň hormatly prezidentine we Türkmen halkyna tüýs ýürekden hoşallygymyzy bildirýär. Men her gezek Türkmenistana uly höwes bilen gelýän. Mihman söýürlüğüňiz üçin köp sag bolsun aýdýan.